Assalamualaikum hormatly adalar. Nesip edenen Lixiang Li 9 maşin ýagdaý paket, iň aňyrbaş full komplektatsiýa, ýokarymy panorama, linzawy optika ýöňi, motory 1,5 turbinli motor, içi käşir salon, ne long görnüşi, Li 9'laryny ýagdaýa gaty arasy iň aňyrbaş full komplektatsiýa. Tekerleri zavod Michelin. Michelin pakleşkalary, içini görkezden dostlar. Yine görüşüňiz ýaly, içi açyk salon, käşir, bärde podsvetka sady bar, özüň zavodskoy özüň isten ýagdaýda ütkötüp bolýar. Обычный multirul täze gelen funksiýonlar hemmesinde barna bärde. Hemme ýer kamera, bärde goşmaça telewizor da adam bar, kinolat görürniňiz. Yine görüşüňiz ýaly. Hemmesi görüşüňiz ýaly, şular monitorda ýerine ýetirilýär. Ne bärde massaj sidenýa hemme zat bar. Ne şunu bassak eski panoramasy açylýar dostlar, ýa-da business class. Ne bärde diňe muň bilen çäklenen ok, ne bärde ýokarky ikinji görüşüňiz ýokardaky panoramasy açylýar. Ýa-da ne dostlar bärde eski telewizorda adam badyr dostlar, ýygynden hem görkez geçer nisip bolsa. Maşin ýagdaý paket 25 model, besprovodnoy zaryadka bar. Görüşüňiz ýaly. Zaryadnik ýerleri bar, podsakannikler bar, ne bärde de bar, ýagdaý arasy maşin ýagdaý paket, massaj sidenýa bar munada. Nädir ýygyň görkezeli, gapylaryna zavodskoy pulsowskoy bar, ruchkalary açaňda ýapaňda açylýançy, ýapylýançy. Häzir ýygyň görkezeli dostlar. Ne görüşüňiz ýaly, easy business class dostlaryna hemme diýilen funksiýonlar bar. Ne bärde MacBook zat goýulýan ýerler bar. Aşagyna görüşüňiz ýaly. Hiçin mesele ýok maşinimiz. Her hil regulowka edip bolýar. Sidenýany massaj sidenýa bar. Ses eşitilýän olsa. Edil ses eşitilmese de massaj sidenýa bar. Podsvetka, ýokarymy dol panorama. Kime gerek bolsa Türkmen Avtoly habarlaşyp bilersiňiz. Ne bärde goşulýar холодильник bar, özüne degişli her hilik sallak bolýar. Ýerine de podograf abduf sidenýalar bar, eski sidenýalar hem bar. Gerek diýseňiz dostlaryna bilen habarlaşyp bilersiňiz. Sostoýaniýasy ýagdaý gowy arasy. Bir kasamna şu taýyna gelýär. Nädir bir kasam markadan. Bir K 24'ün 10 aý model 25 model ikdi. Ene sostoýaniýa gaty gowy. Häzir eski bagajnyň markadan dostlar. Eski bagajnyň knopkada beşni gelýän, açylýan, ýapylýançy bar. Kime gerek bolsa ýüzünden nomurlamy diýýär, baha ýagdaýyny gyzyklanıp bilersiňiz. Edil şular ýaly Li 9'lardan elimizde 3 tane var. Yine gerek diýseňiz, yine de zakaz edip berýär. Habarlaşyp gelip bilersiňiz. Biziň salgymyz Aşgabatyň ýalkymy Altyn toý mekany bar, şu ikinji etajynda dostlar. Şular ýaljak maşin hemme türkmen halkyna nisip etsin. Kim almak istese bizden habarlaşyp bilersiňiz. Sag bolun.